имени паралимпийцев хочу поздравить Туркменистан с 2024 наступающим годом. Пожелать всем крепкого здоровья, семейного благополучия и успехов в работе и в спорте. С Новым годом! Türkmenistan Milli Voleybol Federasyası'nın adından Türkmen voleybol Urgoca dertmek çeken hünermenler adından yetip gelen 2004 yıldan Türkmen halkının tüysürüp yani gelecek 2024 yılda bir Türkmen ozonu Artsal devlet bağ getir. Hayalıyla mutlu oldum. Дорогие мои друзья, коллеги, поклонники карате и боевых искусств, всех вас от души поздравляю с Новым годом и хочу пожелать крепкого здоровья, благополучия в семье и новых ярких побед на татами и в личной жизни. Всех вас поздравляю с Новым годом. Поздравляю всех с наступающим Новым годом. Желаю здоровья, счастья, успехов, удачи и всем чемпионского Нового года. Побольше побед. Türkmenistan Sport Kuruluş Federasyası'nın adından hem onun təlimçilərinin hem tribunlarının adından sizi tüysürükdən qutlayan 2024 yıl hem bizim için hem ähli Türkmen halkımız için, tribunlar için medalli hem bayraklı yılların biri olsun. Ähli Türkmen tribunlarini täze yıl bayramçılığı bilen tüysürükdən qutlayan, täze yılda täze üstünlükleri maşqalarınızda arzu verilip sportda diňe ýeňişler arzu etýän. Ähli Türkmen halkyny täze yıl bayramı bilen qutlayan. Желаю Нового года на чемпионском уровне. С Новым годом, друзья! Ähliňe de ýetip gelen täze bayramy bilen gutlaýaryn. Diňe ýeňiş, diňe öňe täze ýylyňyz gutly bolsun. Gelen täze bayramçylygy tüýsüründen gutlaýan 2024 ýyl ysgally, bereketli, ýeňişler biri bolsun. Siziň ähli biriňizde berkcan sağlyk arzu edýär. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Ähli Türkmen halkymyzy Aratletka tribunlarynyň adyna täze bayramçylygyny gutlaýan, täze ýylyň gutly bolsun. Поздравляю всех с наступающим Новым годом. Желаю всем успехов, процветания и благополучия. От имени спортпортала Туркменистан с Новым годом. Türkmenistan'ın boks federasyasının adından tälim türgenlerimizin ve tälimçilerimiziň adından ýetip gelýän täze ýyl bayramymyz bilen tüýsürekden gutlaýas. Goý geljekki 2024 ýyl biziň ýurdumyzda sportumuz bundan beýlem ösüp bersin. Baýdagymyzam elmydam beýikde görünüp parlap dursun. Öňe, diňe öňe, jan watanymyz Türkmenistan. Türkmen bolup doglanymam mene boýsanýan. Dünýäni ýere gitse gitsin, ýene boýsanýan.